Birisine bar kanun, käbirine yok kanun. Garip bir işe däýse, bar bolar, yok kanun. Pul önriýän burolley, hyzmat edýär kanunlar. Açgözlükden harpurup, hiç doýmady karunlar. Günäň bolsa bolmasa, yelmäp otyr gelene. Islenlik maddasynyň bahasy bar bilene. Adalet diýip ady bar, çapy otyr paltalap. Ediberse ejidi, pul gelip dur, haltalap. Kadiyetem bar bizde, bar adalet köşkümüz. Emma yuwaşdan tönýär umyt ışgymyz. Belki günäkärdirіз, hökümet däl özümiz. Halkdan gully ýasýanna inni ýetýär gözümiz. Allah bardyr sabret diýip tutdy egininden. Sabrymam käsesi dolup akdy erninden. Terror seni edýärkä sabr bormy jemaat. Wagty geldi üzülüşmäň. Bersininni hasabat. Giyce günni gözleýän, deşik tapsaň sümöre, emma sypma ýogunni. Agajat bar, münöre. Agajatdan öňürtü, bermelisin jogaby. Halkam sorsun kanyny, belki bolur sogaby. Pul çıkarıp oturma 12 metr akmata, gül toprağı gömmene, berer mi halk akpata? Yok, oklar senin cesedin şagallara düýtmäne, hak etmedin insan dey, mazarlıkta yatmana. Hiç çıkarma ýadyňdan, ýazyp goýgun diýbara. Her ýyl ölen günüňde belläriz toy dabara.